Ey Müslüman cavallar, dinlen. Bir tovar Hudaýyň dostlary Hudaýa yalvararlaryna näme diýenmişdik? Hamana Hudaýa ýagyn ýaksyn niýjek bolarlaryna. Hudaýa Bahaimrut Ta'ba düzde otlayan malgaran hurmatyna diýenmişdikler. Yine diýenmişdikler Sibyanun Rudda imtirun çağılan hurmatyna diýenmişdikler. Ve şebabun rukka imanlarının mekem gayratlı cavallan hatirasyna diýenmişdikler. Mana abi başga gurrun aýtyp bermeliler. Vesselam diýip düşämal. Gaýtaý deyin, Allah'dan ýagyn dilerlerine şeýle doga etýänmişdikler. Hudaýa bize günäkär imtirun çağılan hatirasyny hormatyna otlap bilen malgaran hormatyna ve şubbanun rukkan imanlaryny mekem jawallyň hormatyna dip dileýänmişdikler şeýdi. Doga etmännem dip din bernamadan, asl zindigiň bernamasyny Hudaýdan ýalvarmak bolmaly. Hudaýdan kän dilen, kän doga edin. İşläp beren ýeriňizde, kargaňyzda, karhanaňyzda, öýüňizde, namazhanaňyzda, idaraňyzda, işleýän ýeriňde, her ýerde bolsun. Öz otaçygyňda. Hudaýjan, aýplamyz örtügli bolsun, gorkýan ýerimiz aman bolsun. Hasta adan tekbiriň arasynda, adan kamat ba adan kamadyň arasynda. Dogalyň kabul bolýan